Lewapda geçen hepdäniň ayagynda turan weýrançylykly güýçli semaldan soňra vilayatyň käbir itraplarynda we owa ýerlerinde hem elektrik tok we aragatnaşyk üçinçiligi ýola goýulmady. TV garatatyň netijelerini aradan aýyrmakda merkezi we ýerli häkimetlerden himayatyň berilmeýän pursady sebitde guruluş garytlarynyň bahalary tas 2 iste gymmatlady. Ýerli ilat güýçli semalyň jaýlary bilen birlikde ekin meýdanlaryna hem ziýan ýetirendigini aýdýar. 19 martda akşam turan güýçli semal Lewabyň administrativ merkezi Türkmenawatda we käbir sebitlerinde köp sany binalara, şol sanda ýaşaýyş jaýlaryna zeper ýetirdi. YouTube saytynda peýda bolan videolarda güýçli ýeliň bir jaýyň tutuş üçegini goparýan pursatlaryny görmek bolýar. Gitti. Güýçli semal wagty Türkmenawadyň bir tarap Türkmenistan köçesinden hereket edýän awtoulygyň sürüjisi tarapyndan düşürilen ýene bir videoda ýol kenarynda ul zeper ýeten jaýlary we ýolagçynyň aldyranlyk bilen ýakynlaryna dasar çykmazlygy tawsirýan pursatlaryny tinlete bolýar. Сейчас я взяла трубку. Папа говорит, помоги. Ýatladyp geçdik bir ýyl töweregi mundan ozal 2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde Lewap we Mary vilayatlarynda turan tupan köp sany ady mitkilerini we weýrançylyga sebäp bolupdy. Azatlyň habarçysy bu gezek hem güýçli semal barada häkimetleriň duýduruş bermändigini we şol sebäpli Lewap ýaşaýjylar üçin TV hadisanyň garaşylmadyk ýagdaýda bolandygyny habar berdi. Şol wagt köpler köçelerde de diýip habarçy belledi. Pidalar barada tasdiklanan habar gowuşmady. Şol bir wagtda Twitter'däki habarçylarymyz bu gezek weýrançylyk bolmasa da Türkmenawadyň köp etraplarynda we vilayat owa ýerlerinde elektrik togunyň, suwuň we gazyň ketilendigini habar berdiler. Bularyň üçinçiligi Türkmenawatda şenbe güni ýerden dikeldilse-de vilayatyň çärji we trabynyň Gyzylyap, Gutliýew, Talhanbazyr daýhan birleşiklerinde elektrik togu we aragatnaşyk hem ýola goýulmady. Habarçymyzyň sözlerine görä Türkmenawatda we vilayatyň beýlik tewitlerinde geçen ýyl tupandan ejir çeken köp sanly öý hem dikeldilmändi. Sebäbi köplerde munuň üçin teriste ýok. Yerli ilat geçen ýylda hem bolşýaly, häzir häkimetleriň ýeten ziýanyň netijelerini aradan aýyrmaga kömek bermeýändigini aýdýar. Azatlyk radiosu bular barada Lewabyň vilayat we etrap häkimliklerinden kommentariýa alyp bilmedi. Bu aralykda semalyň ýetiren weýrançylygynyň arasynda Lewapda guruluş garytlarynyň bahalary bir güniň dowamında tas 2 isse ýokarlandy. Semal sebäpli köpleriň jaýlaryna zeper etdi, üçekleri gopdy. Mundan soň sebitde bir halta sementiň bahasy 100 manatdan 190 manada, 4 metrlik şifer 290 manatdan iň pesi 650 manada çelini ýokarlandy. Şiferiň aşagyna ýazylýan 6 metrlik agyş taktalarda ozal 300 manat bolan bolsa, häzir olar 700 manatdan satylýar. Häkimetlerden entek kömek ýok diýip çärji we trabynyň ýaşaýjylarynyň biri 22-nji martda habarçymyza gurrun berdi. Ol güýçli semalyň Lewabyň käbir etraplaryndaky ekin meýdanlaryny hem zaýalandygyny, daýhanlaryň bu ýyl hasyl almakdan umydyny kesendiklerini hem belledi. Türkmen häkimetleri geçen anny güni turan güýçli semal barada häzir çelini dymyşlygy saklaýarlar. Bu barada 19-njy martda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde de hiç zat aýdylmady. 20-nji martda hem efire berilen Watan habarlar gepleşiginde etaty üns prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýazgy bag ekmek mewsumyna badalga berendigine gönükdirilir. Mundan bir gün öň ýurdun gündogur sebitine gelen weýrançylykly semal barada kelam agyz söz aýdylmady. Galy berse-de Türkmen häkimetleri şu wagtda çelini geçen ýyldaky aprel tupanynyň pidalary we weýrançylygy barada hem hiç zat habar bermediler we ejir çekenlere hiç kömek etmediler. Bellemeli ýeri Türkmen häkimetleriniň şol wagtky hereketligi dasar ýurtlardaky türkmenleriň prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipesinden çekilmegini talap edip hökümete garşy protest şäherlerine başlamagyna sebäp bolupdy. Mary we Lewap vilayatlaryna ýemi tönümleriniň şol sany etin we süýdüň bahalary gymmatlaýar. Döwlet dukanlaryna ady garytlarynyň bahalary hususy dukanlar bilen deňeşdirilenine gymmatlygyna galýar. Bu aralykda valyutanyň gara bazaryna dollaryň alyş-çalyş bahasy marada 31 manat 20 tenge, Türkmenawatda 32 manat. Azatlyk radiosynyň maradaky habarçysy sebitde 1 kilogram süňkli sygyr etiniň bahasynyň 60 manatdan geçenligini habar berdi. Lewaply habarçynyň maglumatlaryna görä bu vilayatda etin bahasy geçen aý 65 manatlygyndan
Bu ay 85 manada ýokurlany. 1 kilogram süňksiz et 100 manatdan bahalanýar. Şeýle-de habarçy Balkan welaýatynyň Port şäheri Türkmenmaşyda 1 kilogram sygyr etiniň 90 manatdan, 1 kilogram düýe etiniň 79 manatdan bahalanýanlygyny habar berýär. Azatlygyň Mar welaýatynyň habarçysy azyk haritlarynyň döwlet dukanlarynyň bahalarynyň hususy dukanlar bilen deňeşdirilerine has gymmatlygyna galýanlygyny habar berdi. Ol bahalary deňeşdirdi. Towuk budunyň 1 kilogramy marynyň döwlet dukanlaryna 19 manat, hususy dukanlarda 30 manat. 1 kilogram şeker döwlet dukanlaryna 12 manat, hususy dukanlarda 24 manat. 1 litr günebakar ýagy döwlet dukanlaryna 24 manat, hususy dukanlarda 35 manat. 1 litr paýta ýagy döwlet dukanlaryna 16 manat, hususy dukanlarda 30 manat. Bu haritler döwlet dukanlaryna hemişe bolmaýar. Eger bar ýagdaýyna halka doly ýetirilmeýär diýip bir ýerli ýaşaýjaytdy we döwlet dukanlaryna haritlaryň bazarlarda satylýanyny sözüne goşdy. Ol döwlet dukanlaryna ýemy tönümleriniň diňe belli bir böleginiň adamlara döwlet bahasyndan satylyp galan böleginiň bazarlarda bazar bahasyndan satylýanyny gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň döwlet dukanlaryna ýemy tönümleriniň töwdasy boýunça Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden kommentariýa almak üçin edýän dowamly synanyşyklary netije bermeýär. Azatlygyň ikinji habarçysy Türkmenabadda, Farabda we Türkmenmaşyda et we süý dönümleriniň bahalarynyň geçen ay bilen deňeşdirilerine 30 göterim töweregi ýokurlanyny habar berýär. Türkmenistanyň gündogoruna Lewap welaýatynyň Fara we 1 litr gaplanan süýt 30 manat mahaly ýurdun gün wataryna Balkan welaýatynyň Türkmenmaş şäherine onuň bahasy 20 manat. Gaýtadan işlenmedik süýdüň 1 litri Farabda 12 manat, Türkmenmaşyda 20 manat. Bu aralykda marly habarçy Sewitde valyutanyň gara bazaryna dollaryň alış-çalış bahasynyň 31 manat 20 teňe barabardygyny, Lewap welaýatynyň habarçy 22 martda günüň 1-nji ýarymyna Türkmenabadda we Farabda dollaryň 31 manat 40 teňeden satylýanyny habar berdiler. Lewapda günüň 2-nji ýarymyna bu baha 32 manata çykdy. Marada diňe et we süý dönümlerde äleýsem habarçynyň maglumatlaryna görä beýleki azyk haritlarynyň egneşikleriniň guruluş önümleriniň, ekerançylyk tohumlarynyň we derman ferişdeleriniň bahalary hem ýokurlany. Hususy dukanlarda haritlar gün taýyn ýaly üýtgeýär. Kartoşkanyň 1 kilogramy 12 manat, 1 kilogram pomidor 20 manat. Hemme haritlaryň bahasy her gün ýaly 1 manat köpelýär diýip bir marly ýaşaýjaytdy. Bahalary ýergiderli üýtgeýän mahaly dukan satyjylary tekçilerdäki bahalary ýergiderli üýtgedip ýetişmeýär. Köp dukanlaryň tekçilerindäki bahalary bilen kassirlaryň bahalary deňelmeýär. Dukan eýelerinden harydyň hakyky bahalarynyň tekçilerdäki bahalardan has ýokurdygy barada sorulanyny olar. Biz narhlaryň her gün üýtgäp durmagy bilen tekçilerdäki bahalary üýtgedip ýetişmeýär diýerler diýip ýerli ýaşaýjaytdy. Şu aralykda habarçylar bilen gurrundaş bolan ýerli ýaşaýjylar etiň bahasynyň mundan beýlek hem ýokurlanmagyny garaşlýanyny aýdýarlar. Köp adam häzir mallaryny soýmaýar, olary saklap oturlar. Narhlar ýene göterilmeli diýerler diýip bir marly ýaşaýjy gurrun berdi. Maldarlaryň sözlerine görä etiň bahasynyň ýokurlanmagy mallar üçin ot iýim ýetmezçiligi bilen baglanşdyrylýar. 1 kilogram künjara Farabda 9-11 manatdan satylsa, 20 kilogramlyk bir halta kepek 150 manatdan satylýar diýip bir Farably ýaşaýjaytdy. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň maldarlaryň ot iýim künjara we kepek kynçylyklary barada ýyllar boýu habar berip gelýär. Türkmenistanyň döwlet media serişçileri etiň we süý dönümleriniň bahalarynyň birden ýokurlanmagy barada habar bermeýärler. Türkmenistanyň peýdatyny çalçylyk etmekde günälenip 15 ýyl azatlykdan mahrum edilen Özbekistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň öňki şäheri Odilbek Ýuldaşowyň hosarlary onuň azatlyga çykarylmagyny talap edýärler. 52 ýaşly Odilbek Ýuldaşow 2011-nji ýyldan bäri türmede galýar. Ýuldaşowyň hosarlarynyň sözlerine görä ol tutsak edilen ilkinji günlerinden başlap Döwlet Howpsuzlyk Gullugynyň izolýasiýa bölüminde gynamalara tedewar edilipdir. Tutsak edileniň 22 ýaşly ogly Valijon Ýuldaşow kakatyny boşatmak haýyşy bilen ýokary döwlet edaralaryna ýüz tutanlygyny ema henide çenli jogap almanlygyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Valijon Ýuldaşow Azatlyk bilen geçirilen söhbetdeşlikde kakaty tutsak edilenden soň Daşkendiň Gwardiýa köçesinde ýerleşýän Döwlet Howpsuzlyk Gullugynyň tutsakxanasyna ekedilenligini we içarlyçylyk edenligini boyun aldyrmak üçin 10 gün gynananlygyny, şonda onuň gapyrgalarynyň döwlenligini aýtdy.
Tutsak edilenden soňky ilkinji günlerde kakamy jinayety boyun aldyrmak üçin 10 günläp üznüksiz ýenjipdirler. Soňky agyr ýagdaý mundan 3 ýyl ozal ýüze çykdy. Şonda oňa özüniň günälidigi barada kamerada gürlemek mejbur edilipdir. Ýöne soň şol video hiç kaçan çykmady. Biz ahir soňunda 2 ýyl ozal kakamyň gynamalara tedewar edilenligi barada jinayet işini açmagy başardyk. Emma kadiýet ol işiň möhleti geçipdir diýen bahana bilen ýapdy. Kakamy gynamalara duçar eden jogapkärçilikden gaçyp bildi. Munyň ýerine kakamyň 15 ýyl azatlykdan mahrum etmek jazasyny 3 ýyl adaltdylar. Görnüşinden kakamyň aýdyşýaly ol gynamalara tedewar edilipdir diýip Valijon Yuldaşew aýdýar. Valijon Yuldaşewiň sözlerine görä kakasy Odilbek Yuldaşew Türkmenistanda Daşogy şäherinde dünýä inipdir. Geçen asyryň 80-nji ýyllarynyň ahirinde Daşkent Döwlet Uniwersitetine okuwga giripdir. Okuw gutarandan soň Odilbek Yuldaşew 9 ýyllap Özbekistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynda derňewçi bolup işledi. 1998-nji ýylda Milli Howpsuzlyk Gullugyndaky işini ýitiren Odilbek Yuldaşew Günorta Koreýanyň maliýe goldawy bilen Özbekistanda açylan Koreýa Halkara Hyzmatdaşlyk Guramasynyň muht kömek edarasyna işe giripdir. 2011-nji ýylda Yuldaşew Türkmenistanyň haýryna içalçylyk etmekde we döwlet sırlaryny Türkmen tarapyna geçirmekde aýplanyp 15 ýyl azatlykdan mahrum edilýär. Oglunyň sözlerine görä derňew materiallarynda Odilbek Yuldaşewiň iş hyzmatlary bilen goňşy Türkmenistana häli şimdi gidip gelenligi Daşkentdäki Türkmen elçihanasyna baranlygy hem netijede Türkmenistanyň ýöriti gullukları tarapyndan işe baglananlygy aýdylýar. Şerede bolsa Valijon Yuldaşew bu aýplamalaryň ählisiniň kakasyna töhmet atmakdan başga zat däldigini öňe sürýär. Kakamy Milli Howpsuzlyk Komitetinden gitmäge mejbur eden sebäp gullugyň ýol başçylaryndan uly jinaýata göz yummak talaby bolupdyr. Oňa esasy jinaýata gözüňi yumsaň gullukda galarsyň, ýok diýseňem gidersiň diýilipdir. Kakam moňa razy bolman ýöriti gullukdan çykýar. Soň bolsa Koreýa Halkara Hyzmatdaşlyk Guramasynda işe ýerleşýär. Şol döwürde kakam köplenç türli elçihanalara, şol sanda Türkmenistanyň elçihanasyna da barmaly bolýardy. Aýplaw materiallarynda kakamyň Özbekistandaky Hytaý hem Rus kompaniýalary barada Türkmenistanyň elçihanasyna maglumat berenligi hem munyň üçin 4000 Birleşen Ştatlar dollaryny alanlygy aýdylýar. Şol materiallarda ýene-de kakam olara Özbekistanyň kartasyny berenligi öňe sürülýär. Aslynda bu maglumatlaryň ählisi açyk çeşmelerde el ýeterli ahyryň. Mundan başga da kakam Daşkent şäheriniň Şahantaxur içeri işler bölümi tarapyndan berilen özbek pasportynyň galypdygy üçin günäkärlenýär. Kakam şol galyp pasporty bilen ýurdun daşyna gidip gelipdir. Aýplamalaryň ählisi ýasama ol günäler, batyş we gynamalar astynda oňa boyun aldyrylypdyr diýip Valijon Yuldaşew Azatlyk radiosyna verdi. 2017-nji ýylyň noýabr aýynda Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýoýew gynamalar wagtynda alynan görkezmeleri subutnama hökmünde ulanmagy gadagan edýän karara gol çekdi. Resmi nama görä gynamalar baradaky islendik hasabat prokuratura we medisina barlygyndan geçirilmeli. Bu kararda günäkärlenýänlere ýa-da olaryň ýakyn garyndaşlaryna psikologik ýa-da fiziki täsiriň bolup biljekdigini hökmany suratda barlamak prokurorlara tapşyryldy. Prezidentiň kadiýet we derňew işlerinde graždanlaryň hukuklarynyň we azatlyklarynyň kepilliklerini güýçlendirmek üçin goşmaçy çäreler hakynda diýen karary 2018-nji ýylyň mart aýynda güýje girdi. Odilbek Yuldaşewiň aklawçysy Sergey Mayorov 2018-nji ýylda güýje giren bu karary esasynda goragyny alan öz müşterisine garşy gynamalaryň bolanlygy sebäpli jinaýat işini açyp biljekdigini Azatlyk radiosyna aýtdy. Türme salynanda men Yuldaşewiň aklawçysy däldim. Emma soň kadiýet materiallaryny okap tanışanymdan soň aýplamalaryň düýbünden ýalan subutnamalary esaslanýanlygyna düşündim. Boyun almalar gynamalara tedewar edilen soň ýüze çykypdyr. Bu 2 ýyl mundan öň geçirilen barlyklar wagtynda aýdyn boldy. Ýagny Yuldaşewiň garşysyna gynamalaryň bolanlygy resmi taýdan tasdiklandy. Netijede ol türmeden boşadylmaly, ony gynamalara tedewar edenler jogapkärçiligi çekilmeli diýip aklawçy Mayorov aýdýar. Azatlyň redaksiýasy Özbekistanyň resmi edaralaryndan Odilbek Yuldaşewiň garşysyna gozgalan aýplamalar barada düşündürüş alyp bilmedi. Özbekistanyň ýokary kadiýetiniň metbuat gullugynyň wekili hökmünde özüni tanadan gürrüňdeşimiz kadiýet işleriniň döwlet we harby sırlar bilen baglanşyklydygyny gysgaça düşündirip, şol gysga jogap bilen çäklendi.
Odilbek Yoldaşewiň ogly kakasyny türmeden boşatmak haýyş bilen ombudsmana hemde Özbekistanyň prezidentiniň kabulhanasyna ýüz tutanlygyny emawlaryň ählesiniň jogapsyz galyndygyny Azatlyk radiosyna ma'lum etdi. Indi biz meseleni Birleşen Milletler Guramatynyň Adam Hukuklary Komitetinde gozgamak isleýäris, diýip Valijon Yoldaşew aýdýar. Özbekistanda munyň owal hem graždanlary goňşy döwletleriň peýdasyna çalaçylykda aýplamak bilen baglanşykly kaziýet derňewe geçirildi. 2013-nji ýylyň mart aýynda Özbekistanyň Surxandarya welaýatynyň hukuk goraýjy guramalary Täjikistan üçin çalaçylykda aýplanýan 3 aýaly tutsak etdi. 2014-nji ýylda Kaşgadarya welaýatynyň 4 raýaty Türkmenistanyň haýryna çalaçylykda aýplanyp uzak möhletli türme tutsaklygyny hökm edildi. Özbek telewizionynyň Türkmenistanyň ýuridik gulluklarının Özbekistana garşy geçirýän duşmançylykly işlerine bagyşlanan bir gepleşiginde Özbek Türkmen serkedindäki Tallymerjan suw howdanynyň öňki işgäri bolan adamlaryň 2009-njy we 2010-njy ýyllar aralygynda goňşy döwletiň ýuridik gulluklary bilen hyzmatdaşlyk edenligi tasdiklandy.